Salam adyrly dostlar, mährumat tanışlar. Onha bugün rus dilini öwrenmäge başlan we mektep okuwçylarymyz üçin taýýarlanýan 11-nji sapagymyz. 11 urok. 11-nji sapag. Biziň bugünkü sapagymyz dostlar, Znakомство. Tanışlyk. Tomoş etmekden lezzet alın. Здравствуйте. Здравствуйте. Salam. Добрый день. Günüňiz haýyrly. Давайте познакомимся. Как вас зовут? Давайте познакомимся. Давайте познакомимся. Как вас зовут? Gelin tanışalım. Sizin adyňyz näme? Меня зовут Сердар. А у вас? Меня зовут Сердар. А у вас? Meniň adym Serdar. A sizinki? Меня зовут Filip. Meniň adym Filip. Приятно познакомиться. Приятно познакомиться. Tanışalma hoşal. Ya da tanışalma şat yakınlı diyen ýaly. Ne тоже. Bana hem. Вы откуда? Siz nereden? Я из Туркменистана. А вы? Men Turkmenistan'dan. А siz? Я из России. Живу в Москве. Men Россиядан. Moskvada ýaşaýan. Сколько вам лет? Sizin ýaşyňyz näçe? Mine 25. A вам? Maňa 25. A sizin? Mine 18. Maňa 18. Вы работаете или учитесь? Siz işleýäňizmi ýa okuýaňyzmy? Я учусь на втором курсе. А вы? Men ikinci kursda okuyan. A siz? Я работаю кассиром в магазине. Men dukanda satyjy bolup işleýän. Когда у тебя день рождения? Açın senin doğulan günün? 16 maya. 16 mayda. С кем ты живешь? Sen kim bilen ýaşaýan? Я живу со своим другом. А ты? Men öz dostum bilen ýaşaýan. A sen? Я живу с родителями. Men öz hostarlarym, ýagny ejem kakam bilen ýaşaýan. Как спросить о контактной информации? Nädip aragatnaşyk maglumatlaryny soramaly? Какой у тебя номер телефона? Какой у тебя номер телефона? Senin номер telefonuň näçe? Можно записать твой номер телефона? Можно записать твой номер телефона. Senin telefon nomerini ýazyp almak mümkinmi? Какой твой адрес? Какой твой адрес? Senin adresiň haýsy? Мой адрес — город Тезин, на улице Бугдойли. Дом номер 4.
Menim salgym şäher tezen Buğdoylu köçesinde. Jay nomer 4. Продолжение беседы. Gepleşigi dowam etme. Как долго ты здесь живёшь? Sen köp wagtlar ýaşaýan bu ýerde. Görüşimiz ýar dostlar, aşağıdakylar senden saýlap jogap berip bilersiz. Недавно приехал. Яңы ýakynda geldim. Ýa-da nесколько месяцев. Bir näçe ay. Okolo goda. Bir ýyl töweregi. Чуть больше 2 лет. 2 ýyldan gowrak. Ýa-da 3 года. 3 ýyldan bäri. Продолжение беседы. Gepleşigi dowam etme. Как долго ты здесь живёшь? Sen köp wagtlar ýaşaýan bu ýerde. Недавно приехал. Яңы ýakynda geldim. Несколько месяцев. Bir näçe ay. Около года. Bir ýyl töweregi. Чуть больше 2 лет. 2 ýyldan gowrak. 3 года. 3 ýyl. Тебе здесь нравится? Bu ýer sana ýaraýarmy? Ýa-da bu ýer seni haladyňmy? Да. Очень нравится. Awa, ören ýaraýar. Ören haladyn. Ýa-da не нравится. Yaramaýar. Нормально. Boljak. Что тебе здесь нравится? Sana näme ýaraýar bu ýerde? Mine nравится. Görüşimiz ýar dostlar, şu ýerde ilk mine nравится diýär we soň näme ýaraýan bolsa, şonu ýygyna goşup jogap berip bilýär. Mine nравится ýyda. Maňa näherler ýaraýar. Mine nравится pagoda. Maňa howasy ýaraýar. Mine nравится люди. Maňa adamlar ýaraýar. Тебе здесь нравится? Bu ýer sana ýaraýarmy? Да, очень нравится. Awa, ören ýaraýar. Не нравится. Yaramaýar. Нормально. Boljak. Что тебе здесь нравится? Sana näme ýaraýar bu ýerde? Мне нравится ýyda. Maňa näherler ýaraýar. Мне нравится погода. Maňa howasy ýaraýar. Мне нравится люди. Maňa adamlar ýaraýar. Прощание. Hoşlaşyp. Görüşimiz ýar dostlar, rus dilinde hoşlaşmagyň, ýagny saglaşmagyň gören köp görnüşleri bar. Gelin olary bir-birden gaýtalap, öwrenip, diýip manysyna düşünip geçelim. До свидания. Yine duşuşýança. Всего доброго. Hemme gowluklar. Şu ýerde dostlar, görüşimiz ýaly. Umumyň ýeňişleýin aýdamda size hemme gowluklar arzu edýän ýaly. Şo manda berýär. Хорошего dня. Haýyrly günler. Bu hoşlaşykda bolsa dostlar, eger günniz bolsa mysal üçin Хорошего dня. Siziň şu günniziňiň o geçmegini, bunun dowamlygy o geçmegini arzu edýän ýaly manyny berýär. Ýa-da eger akşam sag bolursa,
Haroşo beýsere diýilýär. Ve şular ýaly görnüşde sawlaşman hem peýdalanyp bilersiz. Aka häzirlikçe bunu dostlar hemmemiz bilýän bolmany çemeli. Bunu bizim türkmen dilimizde hem peýdalanýar. Счастлива. Bagyt munna bolsa dostlar. Bagtly gezýän ýaly. Sawlaşmaň bir görnüşi. До скорого. Siz görüşýänçe. Munna bolsa dostlar, edil ýokardakylardaky ýaly. Ýagny inniki до скорого tiz inniki tiz görüşýänçe diýen ýaly manyny berýär. До встречи. Ýene görüşýänçe. До завтра. Ertire çenli. До выходных. День sunlara çenli. Увидимся. Görüşürüz. Прощай. Hoş kal. Счастливого pути. Yolun ak bolsun. Hagatyrly dostlar, mehriban watandaşlar, bizim bugünkü videomyzyň hem ahir gelip ýetdi. Size işte okuwda we durmuşda uly üstünlikler ýetmeňizi arzu edýän. Indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun.